Türkmenabatda geçen anyny güni öz jaýynda ölü tapylan gyzyň janyny kast etmekde güman edilip bir ýaşygy tutsak astyna alyndy. Bu barada Azatlyň şäheriň polisiýa bölümindäki çeşmesi maglumat berýär. Ýatlatdyk 26-njy noýabrda Lebapda administrativ merkezinde 19 ýaşly bir talyp gyz ilki zorlanyp, soňu bilen hem kükreginiň 5 ýerinden bıçaklanyp öldürilipdi. Azatlyň polisiýadaky çeşmesi bu jinayet boýunça bir ýaşygyň saklanandygyny ma'lum etdi. Şeýle-de jinayet şol sanda gyzyň öldürilmegi bilen bagly käbir jikmejikleri gurrun berdi. Emma saklanan güman edilýän resmi taýdan aýplamanyň bildirilmänligi, şeýle-de derine we sorag işleriniň henüz hem dowam etdirilýändigi sebäpli ol bu maglumatlary häzirlikçe köpçüligi ýetirmezligi sorady. Galy berse-de Azatlyk pidanyň we onuň hosarlarynyň hem saxta maglumatlaryny aýan etmekden saklanýar. Bu aralykda garaşsyz Türkmen News nesri hem öz çeşmelerine talgylanyp talyp gyzyň janyny kast etmekde güman edilýänleriň saklanandygyny habar berdi. Nesir 1-nji dekabrda çap edilen maglumatynda ýaş gyzyň ýakynda halasan ýigidi bilen durmuş toýuny tutmak planlarynyň hem bolandygyny belledi. Türkmenabatdaky ýokurky jaýlarynyň biriniň 3-nji ýyl talyby ejesi bilen bir kwartirada ýaşaýan ekeni we kanyň bolan wagty ýaş gyzyň ejesi öýde däl, iste ekeni. Polisiýadaky çeşmämiz jinayetçiniň gyzyň öýde ýekiliginden peýdalanandygyny aýtdy. Sol bir wagtda yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz bu jinayetiň şäheriň ilatynyň arasynda gahar azap bilen garşylanandygyny, şeýle-de adamlaryň jinayetçiniň berk jogapkärçiligi çekilmegini talap edýändiklerini hem sözüne goşdy. Merhum gyz bilen tanışlygy bolan Türkmenabatlylar ony akylly, edepli we owadan gyz hökmünde ýagdaýarlar diýip habarçymyz sözüne goşdy. Bellesek Türkmenabatyň kanun goruýjy edarlary bu jinayet boýunça Azatlyň soraglaryna resmi ýagdaýda jogap bermekden ýüze urýarlar. Azatlyk bu jinayet bilen bagly ýagdaýlary izarlamagyny we soňky özgürmeler barada habar bermegini dowam etdirer. Bütün Dünya Sağlık Guramasının sağlık ulgamlaryna taýýarlygy güýçlendirmek boýunça missiýasy Türkmenistana iş saparyny tamamlap, türkmen häkimiýetlerini ýurtda COVID-19 bardygyny ýüze çykarmak üçin tagallalary güýçlendirmäge çagyrdy. Şeýlelik bilen Bütün Dünya Sağlık Guramasının wekileti Türkmenistanyň öz terhet çäginde koronawirusyň ýokdugy baradaky öňe sürmesine soňky bir aýda indi ikinji gedek açaçan şüphe bildirdi. Baralykda türkmen häkimiýetleri koronawirusyň täze omikron görnüşiniň ýurtda wirusyň 4-nji tolkunyny döretmeginden alad edip, onuň öňüni almak boýunça çärelerini güýçlendirmäge çalışýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi maglumat berýär. 29-njy noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň web saýtynyň Türkmenistan bölüminde çap edilen maglumata görä, Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň köpürli bilermenler topary pandemiýa sebäpli ýüze çykan global adatdan daşary ýagdaý sebäpli saglyk ulgamynyň taýýarlygyny ýokarlandyrmak maksady bilen döwlet edaralary bilen işleşmek üçin Türkmenistana bir hepdelik saparyny tamamlady. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Ýewropada adatdan daşary ýagdaýlar boýunça Sewitleýin direktory we Guramanyň Türkmenistana sapar eden missiýasynyň başlygy Dr. Dorit Nitsan ýurtda COVID-19 bardygyny ýüze çykarmak üçin tagallalary güýçlendirmäge zerurdygyny aýtdy. Gaýtowul bermeň goşmaça gurallaryny işleşdirmäge mümkinçilik berýändigi üçin virus hadisalary barada wagtynda habar berilmegi hökmanydyr. Kontaktdy gözlemek, karantin, yeterlik iýdeg we hadisany dogry dolandyrmagy üçin etmek, çäreleriň epidemiologik ýagdaýa uygunlaşmagy, gödökçilik we test. Bularyň hemmesi jemgyýetiň gatnaşmagyny talap edýär we açaçanlygy esaslanýar diýip Nitsan belledi. Maglumatda missiýanyň ýurtda COVID-19 hadisasyny tapmaga kömek etmek üçin viruslaryň genetiki iýdigderligini nädip sağlap boljakdygyny öwrenmäge hem kömek edendigi bellenilýär. Ýatlasak Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň wekili Türkmenistanyň öz terhet çäginde koronawirusyň ýokdugy baradaky öňe sürmesine noýabryň başynda hem açyk ýagdaýda şüphe bildiripdi. COVID-19 pandemiýasy eýäm 2 ýyl wagt bäri dünýäde ýaýraýar. Ilmi nukdaý nazardan Türkmenistanda wirusyň ýokdugyny göz öňüne getirmek kyn diýip
Bütün Dünya Saglyk Guramasının adatdan daşary ýagdaýlary boýunça baş ofiseri Catherine Smallwood BBC-ye beren interwýusunda aýtdy. Bellesek Smallwood 2020-nji ýylda Bütün Dünya Saglyk Guramasının Türkmenistana sapar eden toporuna ýolbaşçylyk edipdi. Şol pursat bilermen türkmen häkimiýetlerini ýurduň çäginde koronavirus barýaly hereket etmäge çagyrypdy. Türkmen häkimiýetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19-nyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alınmandygyny tekrarlap gelýärler. Ýöne Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan yerli saglyk işgärleri virusun ýurduň tas ähli künjegine ýaýrandygyny we oňa ýoluyanlaryň hem de ondan ölýänleriň gündelik sanynyň onlarçadygyny şu ýylyň tomsunda ençemi günläp habar berdiler. Türkmen medeniýetinde Bütün Dünya Saglyk Guramasının missiýasynyň pandemiýanyň başyndan bäri Türkmenistana eden ikinji saparyndan soň ýaýradan beýanaty we eden çağrışı barada hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Bu habarlaryň arasynda Azatlyň ýagdaýdan habarly çeşmesi türkmen häkimiýetleriniň koronavirusyň täze omikron görnüşiniň ýurtda virusyň nowatdaky tolkunyny döretmeginden alada edýändigini habar berýär. Häkimiýetler virusyň 4-nji tolkunynyň öňüni almak boýunça çärelerini güýçlendirmäge çalışýar. Covid toporu howa ýollarynyň serhet we ýük geçelgeleriniň işini täze tertipde düzmegi planlaşdyrýar. Geçen delta ştamy agyr geçendigi sebäpli aşgabat resmiýleri virusyň täze omikron görnüşi gelen ýagdaýynda näçe adam we maddi ýetkiniň boljakdygyny prognoz edýärler diýip çeşmämiz 1-nji dekabrda beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä, bu çäreleriň çäginde türkmen häkimiýetleri global pandemiýa sebäpli daşary döwletlerde galan türkmensanlary ýurda getirmek tagallalaryny hem wagtlaýyn towtatmagy planlaşdyrýarlar. Türkmen raýatlaryny ýurda getirmek boýunça uçar gatnawlaryny dekabrın 25-inden başlap 2022-nji ýylyň iýul aýyna çenli towtatmak barada maslahat edilýär. Belki 2022-nji ýylda daşary döwletlere hiç bir ýolawçy uçary uçmady ýa-da ýurda gonmady. Sebäbi türk, rus, özbek we gadak döwletlerinden gelýän raýatlarymyzyň virus daşaýjylarydygyna ynanylýar diýip çeşmämiz sözüni jemledi. Bir hepde ön gün Orta Afrikada ýüze çykarlandy habar berilen omikronyň alymlar tarapyndan beýligi alınmadyndan öň şondan bäri toplanýan suwutnamalary görä adyndan 20 ýurtda bolandygy aýdylýar. Bu aralykda dünýäniň onlarça ýurdy Gün Orta Afrika döwletleri bilen aradaky uçar gatnawlaryny gadagyn edenden soň Bütün Dünya Saglyk Guramasy giň syýahat gadagynlygynyň koronavirusyň omikron görnüşiniň halkara derejesinde ýaýramagynyň öňüni alyp bilmejekdigini aýtdy. Bütün Dünya Saglyk Guramasının 30-njy noýabrda çap edilen täze gollanmalarynda ýurtlaryň gadagynçylygyň ýerine delilli habardarlygy we töwekelçilik esasyndaky çemeleşmäni, ýolawçylary gowy barlap geçirmek, synak etmek we karantin çärelerini ulanmak bilen virusyň omikron görnüşiniň ýaýramagyny haýarladyp, importyny we eksportyny adaldyp biljekdiklerini aýtdy. Ýangyça we Türkmenistanyň Lebapda vilayatynyň ýangyç beketlerini dizelin we A80 markaly benzinin gytçylygy emele geldi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. Awtolog sürüjileri dizel ýangyjyny satyn almak üçin beketleriň öňüne ulak nowatlaryny emele getirýärler. Häzir Lebapda vilayatynyň ýangyç guýulýan beketlerine dizel ýangyjy tapdyrmaýar diýip bir Lebapda awtolog sürüjisi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adamlar beketlere dizel ýangyjy getirilmeden 3-4 sagat öň nowata durup başlaýarlar. Beketlere dizel ýangyjy gelen wadyna dessine gutarýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda ýangyç beketlerine 80 markaly benzin hem satywdan ýetipdir. Benziniň bu görnüşiniň eli ýetersiz bolmagy ýüklew sürüjilerini ziýan ýetirýär. Ýangyç beketlerine diňe 92'lik we 95'lik benzin var. 80'lik benzinin satywdan ýetmegi ýüklew sürüjilerini ziýana goýýar diýip bir yerli ýaşaýjy habarçymyz aýtdy. Ýüklew sürüjileri 80'lik benzinin 92'lik we 95'lik benzini bilen deňeşdirileni has arzanlygyny, şol sebäpden 92'lik benzin satyn almagyň özlerini maddi taýdan ziýan ýetirýändigini aýdýarlar. Galybersede agyr ulaglaryň has köp ýangyç sarp etmegi şol bir wagtda arzan benziniň eli ýetersiz bolmagy ýüklew sürüjileriniň gündelik işine oňaýsyz täsir edýär. 80'lik benzin bilen 92'lik benziniň bahasynyň tapawudy uly diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Galybersede ýangyç ýetmezçiligi hususy ýüklewerlerini kreýedýän sürüjileriň eklenjine de yaramaz täsir etdi. Dowam edýän ýangyç gytçylygynyň arasyna ýangyç guýucu beketleriň işgärleri 80'lik benziniň satywdan aýrylmagynyň sebäpleri barada
özlerine hiç il maglumatyň ýokdugyny aýdýarlar. Biz hem şonuň sebäbini bilmedik diýip bir ýangyç goýucu stansiýanyň işgäri Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Döwlet mediýasy ýangyç gorlaryna we Türkmenistanyň dizel ýangyjynyň we A80 markaly benziniň gytçylygy barada habar bermeýär. Türkmenistanyň Seýdiniň we türkmen maşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar ýeşelidi. Ahal welaýatyna TV gazdan benzin öndürýän zawodlar toplumy hereket edýär. 2019-njy ýylyň iýulynda Ahal welaýatynyň Obodon Nefe şäherçesine bahasy 1,17 milliard dollara barabar TV gazdan benzin öndürýän zawod işe girdildi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi bu zawodyň her ýyl 600.000 tonna Eko 93 benzinini, 12.000 tonna dizel ýangyjyny we 115.000 tonna suwuklandyrylan gazy öndürmäge ukyplydygyny habar berdi. Türkmenistanyň A95 benziniň bahasy 2018-nji ýylyň 1 fevralyna 1 manatdan 1,5 manata gymmatlady. Bütün dünýä bankynyň maglumatlaryna görä 2008-2014-nji ýylar aralygynda Türkmenistanyň 1 litr benziniň bahasy 80 tenge töwereklerine saklanyp kaldy. 2016-njy ýylda 1 litr benzin 1 manata ýokarlandy. 2018-nji ýylda bu baha 1,5 manata çykdy. Global Petrol Prices.com neşrine görä 1 litr dizel ýangyjy Türkmenistanyň 1 manat 35 tengeden bahalanýar. Munyň bilen Türkmenistan iň arzan dizel satmakda dünýäde Kuwaitden soň 8-nji orunda durýar. Galy bersede Türkmenistanyň soňky günlerde emele gelen dizel gytçylygy onuň daşary ýurtlara eksportynyň giňeldilýän wagtlaryna gawat gelýär. Ýa-da Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow Türkmenistanyň elektrik energiýasyny we TV gazy import etmek barada noýabryň başyndan çykyşyny türkmen benzininiň we dizel ýangyjynyň eýýäm Kyrgyzstanyň çägine getirilip başlananyny ma'lum edipdi. Geçen hepde Biznes Türkmenistan neşri Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodyna ýylyň başyndan bäri 135.000 tonna töwerek benzin öndürilendigini habar berdi. Şeýle-de neşir noýabryň başynda türkmen maşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň dizel ýangyjyny araşdyryş desgatynyň enjamlaryny gurnamak we bejermek üçin tender eglan edilendigini habar berdi.